Hemmeňize salam, uglanlar, gyzlar. Gowum ýagdaýlaryňyza janyňyz sağ. Bugun biz Lebap vilayatynda, Türkmenabat şäherinde, ýagny Çärjow şäherinde. Bugun abzory 10 bolan aldym. Näme üçin imna bula bolan, näme üçin imna Çärjowda? Sebäbi Türkmenistanyň ýeketek avalon şu reňkde. Gara reňkde Haliji paket alınan maşyn. Imna şunu abzor edenidi. Tagyn biziň kanalymyzda bu maşynyň abzory ýokdur. Maşynyň tanış bolun. Toyota Avalon'un 4. pakaleniýasy Avalon 2013. Toyota kompaniýasy Avalon'u yumşak, komfort maşini edip çıkardı. Başta çıkarana bilýäňiz, 95-nji ýylda çıkarylyp başlandy. Şonu 96, 97, 98, 99 Avalon'un reklamasyny men şu ýerde goýaýyn. Görüň, как будто sen bulutlaryň üstünde uçup barýan ýalak. Realne şoň ýalakdy. Mesele ýok bilýäňiz, 99 Avalon'u, 96 Avalon, ondan soň Dut Avalon, ondan soň Titanic, Karabl Avalon, haýsyn diýseň tapagy ýok. Şol 10 Avalon nähilek yumşak bollar. Real ot yumşak, komfortly bir sen bulutlaryň üstünde barýan ýal, maçalkada duran ýalak. Bu maçalkaň üstünde böküp duran ýalak da. Ondan soň birden Toyota kompaniýasy kursuny ütkötdi. Ve ana bize gataw bolon berdi. Real gataw bolon. Ýöne ýynnam Avalon. Mundan öňküleň hemmesinden gowy ýa. Razgon çal. Paşta 6,5 sekund. 6,5 deten ok. Näme üçin Toyota kompaniýasy yumşajaklady, gaty sport etdi. Tutuş dünýäň bir trendi ütködi. Dünýäde indi eýlek maşynalar bilen konkurens etmeli. Ýöne edil belli bir jogap ýok. Liçin öz pikirimi aýtjak şu ýerde. Oho, otly gelýär. Anakly gurun aýdyp oturdum. Salonuna aýdyp beräýin, maşynyň içine geçip, maşynyň içi barda çekär, şu at daşwydy. Üniversitede serdim oglanlar. Nähil gurun ýarýam. Ýöne biziň ýurdumyzda gatykän bir populyarny bolmady. Näme üçin bir sebäbi bar. Biraz gatylygy. Biz uje Avalon yumşak tip öwrenişdik. Dut Avalon, 99 Avalon, Titanic, Karabl ýankylan hemmesi gaty odan boldy. Ýöne ýan gaýtdyma. Trendi kowlajak bolum Toyota kompaniýasy. Bilemok näme üçin? Näme ýaşkyna düşdi? Maşyny bol sportivny etdi. Bol sportivny etdi, biraz jostrak, ýöne gaty ýörýän etdi. Bineşni bir de owadanmy? Men pikirim çaw owadan. Bundan öňki Avalonlardan owadanmy? Awa. Ýöne bir zatda şu ýerde meniň öz pikirimi aýdýan. Sebäbi mun bineşniň halamaýanlar bolup biler. Onuň o taýda hiççili nafkus içibet bilýäňler. Tabi aşan etdiler. Herkim öz kus bolýar. Bineşniň erbet däl maşynyň haladym. Sizem baka beriňler şu wagt başyndan görýäňiz. Normalny bolýar. Bolýar. Edil aňyr başdal sebäbi 18 Avalon has owadan görýän. Biram 2012 Karabl Avalon, ýagny biz spiral Avalon diýär. Ana şon has owadan görýär. Indi salona geçelim. Salona serdim oglanlar. Race salon, ideal. Muňa salon ideal. Maşyn 120 000 probekda. Paket alınan, ondan soň Aşgabatda sürülýär, soň bärik satýarlarda, ikinji ýesi şu wagt. Salonyň dizaýny gaty gowy. Çalaja şu ýerleri 2012 Avalonyda meňzeýär. Bu maşyny birazçyk kamera ýakyn etdiler başda. Ay bu indi Avalon däl, bu indi Camry. Imni soňky Avalonlarda adamlarda birazçyk indi biziň halkymyzda da birazçyk köwet gaçyran şol Avalon sebäbi jostrak, realny jostky. Ýöne tizlik berildi, kuzba ýeňilleşdirildi, rashoduny azaltdylar, öňki ala kärä garawyny azaltdylar. Ana o zatlar bar. Plus ama minus ama. Siz nähil garýaňyz, Avalon nähil bolmaly? Başdaky ýalar yumşajak akyp çykdyran zat bolmaly. Ýöne razgon pes, benzin känýakka, başga näme var minusy. Biram ýol tutuculugy biraz beterakda. Ýa-da sportivny gowy ýol tutjan ýöne jostrak nähil bolar. Men pikirime başdaky çykyşalyk bolmaz. Sebäbi sportivny ýol tutucu jostrak bizde Camry bar. Ýöne Camry'ni Avalony ýakynlatdylar. Ýöne soňky Avalonlar 2018-den ýokary 21, 22, 23. Ana olar has Lexus'a yakın. Bakatam Lexus bilen deň. Men şu wagt düşünmok. Näme üçin Toyota kompaniýasy Lexus çıkarıp otyra? Avalon ham çıkarýar. Öz zady bolmasa Lexus. Men ädir 30 000
40 000 berip Lexus aljaga belli da Avalon. Näme bolany da Avalon Lexus has komfortly. Ýöne şol Avalony maksimum Lexus'a ýakyn etdi. Bilemok. Belki bir sebäbi bardyr da. O taýda da Samsung adamlar oturanok, значит, dünýäň trendi şol. Işoňa görä şeýle bolanlar. Bu Avalon men arada aýdypdym size. Daja men ýadymdan çykdy. Bu Avalony men erwet maşyn diýip biljekkel. Ýöne biraz jostrak, ana şonus üçin diňe bir erwet diýse, başga kemi ýok maşynyň. Emme kaçysta tam edil şoňa alag. Başka zatlar amedi. Näme üçin bir Toyota kompaniýasyna öwrer? Hemme kaçysta şu ýerde ba. Prosta biraz jostrak. Biz jostk diýäse, jostk diýemde şu ýerde utachňat etmeli. Öňkü Avalonlara garaňda jostk. Camry'laň Luboy'ndan ýumşak şey. Düşünüňiz. Ýöne öňkü Avalonlara garamyzda jostk. Häzir öz konkurentler bilen deňeşdireňde de köpsünden ýumşak bu. Kia Hyundai'dan ýumşak. Ýene bir zat heyt edilýär, giňligi. Men boyum keltädi al olanlar. Normalni giňlik elbetde. Giňligine hiç pretenziýa bilemok. Paduşkan çıkaryan. Inni. Bu maşinlarda krey edip bolarmy? Eýle kabul ýaly. Krey edilýän Avalon şu ýerde aýdyp geçeýin. 99 Avalon, 96-99 Avalonlar belli zat şol bir zat birinji pokoleniýasy, ikinji pokoleniýasy dut Avalon. Uje üçüncü pokoleniýada kreyni wygodna. Edip görünür ba. Ýöne uje ni wygodna 3.5 motor. Berde de 3.5 motor oturda. Berde de krey wapşe ni wygodna bolar, oglanır. Zat çäşse we arzan däl. Bu Avalonyň men bir granadyny bir gedip $170 alyp takypdym. $170 bir granat. Häzir dut Avalonyň deňeşdirseň 2 hesse gymmat. Men dut Avalonyň granadyny bolsa içki daşky opş komplekt 2 hesse arzan alyp takdym. Ana şonus bar. Şo ýagdaýda ni wygodna size bu maşyna krey etmek. Atak özüň üçin sürmäni gülýär maşyn. Şäherde gülýär maşyn. Başga näme kem bu maşynyň? Yazın komentariyada sizin göwnüňiz ýarayam şu 4-nji pokoleniýasy Avalonyň, 10-nji Avalon. Şol 17-çe şeýle gidýändir. Farajyklar datlar üýtgäp restyling boldy elbetde. Ýöne kuz üýtgänok şol burda. Maşynymyz bizim limited komplektasiýa. Bulan komplektasiýasyna görä şu diske üýtgändir. Bu maşyny aňyr başy Yokohama oýupdurlar. Ýöne eýesi Optimus kalotkan balygyny bilen okeny. Häzir men aýdan ana oglanlar görýän diskan garaltdy, näl garaltdy. Bolmasa ýuglan maşyn. Bir gün sürlen olsa sürlen, bolmasa şoda sürülmedi. Garaltdy. Şuňa alak mesele bolmajaly Optimus kalotkalar dak görüň. 3 güne mesele ýok, garaldan ok. 3 günden soň barlak görem ok. Öz dutumda men sürüp gördüm, mesele ýok. Rabyşyny 3 gün sürülýär, ondan soň motorlar. Şo 3 güniň içinde hiç ýyl garaldan ok. Bu bolsa garaltdy görýärmi? Onda ýuglanja maşyn. Bu kalotkularyň häzir eýesine de şu kalotkan padark berjek. Motory, serdim oglanlar. Bu maşyna bäri ýalynja mesele ýok. Berde de abysny 3.5 motor, atmosferine prostoy motor diýip 270 at gücü var. Nolun yüzeçenem 6,5 sekund. Primerne de 11 litre ýakka. 7 litreden 11 litre aralygynda. Sürüşüňe bagly. Bu maşynymyz biziň 2 motorda çykarlanýar. 2,5 we 3,5, 2,5 käbir ýurtlar üçin. Bizde diňe 3,5'lar bar. Sebäbi Amerikadan geldi bize. Onun Amerikadan, Dubay'dan gelenler hemmesem 3,5. Bizde 2,5 ýokdurmyň. Belki bağ bolmakmal men özüm görmedim. Bağ bolsa ýazyn komentarda. Ýöne başga ýurtlar üçin Toyota kompaniýasy buny 2,5 motorda da çykaranlar. Bu maşynymyz biziň 3,5 motor we 6 skor Tiptronic. Ýagny hem avtomat hem mekanik et bolýar, ruşuna geçirip bolýar. Bu maşynymyz limited bolan üçin çykkan setka gelýänler. Bulan ýöne panoramasy ýokdur. Lukwa ya da luksy var. Düşünüňiz, panorama soňkuda gelýär. Ana şu gal bagajnygy, oglanlar. Bagajnyga ullal bir sany goýun sygýar, da ýorak bir sany goýun sygýar. Şu ýerde men sizi amatly we gowy bilen tanıştyraýyn oglanlar. Bu ýagyň amatly bolmagy ýurdumyzda öňe, şoň üçin. Ýöne içiniň prisatkalary Amerikan Infineum kompaniýasynyň prisatkasy. APS ýokary SP 10-40-20 var şu wagt 10-40 ýetip gelýär ýollar. Levap vilayetinde de var. Daşod vilayetinde de, Ahal vilayetinde, Mar vilayetinde, bir Balkan'da yok. O taygan bar ya basın. Şu yerde
Hemme vilayetin dillerlerini goýjak, jaň edin, adresini alyp bilersiňiz nerede ýerleşýänini. Öz maşynamy goýýan, bärde kowlanlarda şu at maslahatlar ötür, size de maslahat berer. Bilýäňiz-de özüm barlaýan men birinji. Ondan soň size maslahat berer. Şoň üçin arkadan ulanyp bilýär. Maşyna zavodskoy şuňal agmüşçiçil gelýär. Diňe Halicide gelýär diýdiler-de. Bärde arapça ýazyp bu. Atylaýmasyn. Bärde zavodskoy ýel ölçüýäni we treugolnigy. Şuna şuňal çyk. Zatlara ulanma, mörlmen ulanma, varam, täze jolup dur. Maşyn gatýan sostoýanýada. Indi ulanır maşyn sürüp görkezýän men size. Näme üçin Toyota kompaniýasy bizi ýumşak maşyndan aýyrdy we böyle sportiw maşyn berdi. Görelim we näme üçin gatdy diýip keýt edilýär. Onam görürler. Häzir dowamly bar, bärde şu wagt biz oğlanyň awtobede magazynyna içine girip şu taýda çekersäler. Edil nolan ýüzäki barlap bolanok şäher içinde bolanok ýöne basyp görürsiz. Ve alqatça ana näme üçin bizi Toyota kompaniýasy komfortdan aýyrdy has ýumşak maşyndan, has agyr maşyndan. Yeňil gopýa, gat yeňil gopýa. Yaman gowy öýär olanlar, gat gowy öýär, mesele ýok. Suwatky täze kamerlar ýalyk ýöreşinde. Misal üçin häzir 2013-däki palta kamerlaryny deňeşdirseň, has gowy öýär. Bilemek näme üçin? Ýöne bu has gowy öýär. Arkaýyna aýdyp bolýar, palta kamerlar has gowy öýär diýip. Ýöne ýüregiň titaniýa bolan işläp durýar da. Gatdy diýärse, edil şu ýerde şu wagt bildiren ok hiç şeýle. Bol sportiw modeller görýäňiz da. Gowy ýöne. Samolyot basýan bolun gün bökkä. Titanic avalonyň gowy ýöreýärmi? Elbetde. Elbetde ulanlar. Titanic avalon hiç de muň ýanyna durup bilmeýär. On gowurmagydar o. Muny ýeňilleşdirip goýdular. Ýöne häzir beýdisem Titanic avalon keýt edýärler etmäň. Titanic avalon gowy. Näme şu ýerde uje bildir. Ýankerде bildirdi. Titanic masallap çyk geçmesi bar şeýdi. Ana şans ýetmeýär. Ýöne Bagdady sürýär olanlar. Bagdad sürýär. Vida odan. Rys salon asobyn odan ne? Basýan we dokup çykdy. Maşyna monitor zavodskoydur oğlanlar. Elbette klimat kontrol elýär. Edil şu döwürde çykan hemmesi bala, hemme funksiýonlar bundan da bar. Şu döwürde berilen Toyota kompaniýasynyň beren funksiýonlarynyň hemmesi bundan da bardyr. Ne bolşy ne menşe diýerler awtlar. Mesele ýok, ýöne ýöreş gowy. Şu büküp ýörer ýaly etdiler. Avalony. Ýöne bir açykda ýerdiler. Ay bolýar. Normal. Maşynyň ýöreşi awy, mesele ýok. O den gatam derler. Edil Titanic bilen deňeşdirsen gatýar ýöne. Oňa bilen deňeşdirmäň, başgalar bilen deňeşdirýär. Berde podograf we bilçiläpli süýene badyr olanlar. İstesen gyzdyrak, istesen soňaja. Eko rejim, normal rejim, sport rejim bar. Ýani men prosto rejimde turamda. Mesele ýok. Sport rejimde has gowy ýörýär. Elektronik diýerimden muna şu berdim, geçiräňiz. Ýa-da berden. Muňa bir lipstok diýär, munda da badyr. Palta da uje gelip başlady. Onun ona ýokdy. Olanlar bir şuwat Türkmenaga şäherde İslam lüks awtobedeglere geldik. Şu taýda häzir bu maşynymda näme bedeg bar? Onu görkezýän.
Şuňalyk magazin Abizno ýolla, bärniň Abizno ýoluna. Bärik gelýän oglanlar, şuňalyk maşynjyň sallyň. Gitdim kofe içýän, çay içýän, aýlanyp gelýän, oňa çenli. Maşyna näme gerek bolsa, takyp berýärler. Gatýan lampoçkamy, na şu ýerde näme baý bolsa bezegler, goşmaça näme takmak isteseňiz, maşyny bilemok, opşan näme etdirmek isteseňiz gelýäňiz, öz ustalary bar. Ana sallyň, goýdun gitdiň. 1 saat, 2 saat geldiň, allyň gitdiň. Ana şuňalak. Indi häzir soňun biz bärde jemläýliň sebäbi daşarda ýaman maşynyň sesi elbede işte. Gerek satdyňyz ýene zakadam etdiler. Näserdiň şu wagt. Karoç şunu goýýarlar moda keni. Dwornik Mercedes-lan kalat. Suw sepde işledýän bolyn. Şu ýerde videosyň bölegini goýun. Bu zatlaram bar. Yerleşen yerleri Turkmenawat şäher, Abizno ýoluň köçeti. Men şu ýerde nomerini goýaýyn, jaň edip toşny adres alaýarsyňyz. Magazinin içine özüňiz görýäňiz. Maşyna gerek paşdym zatlar. Magnitni podnomernik. Lutada şondan dakçak. Ne bu maşyna serdim oglanlar. Näkil baha berýäňiz? Haladyňyz, halamadyňyz. Ya göwnüňizde şol ýene tani awlandyrmy? Elbetde el maşyny gördüňiz, özüňiz bol sportçyny etdirler. Eýleki modellere garaňda. Bu maşynyň bahasy, bu maşyny ýeke täk renk bolan üçin Halici pakedanlan maşyn, probýanam özüňiz gördüňiz. 20.000 istäýär, $20.000. Bahasy ýokary ýöne renki we zady. Muňam bir öz fanatlar bolar. Kim almak istese men aşakda nomer goýjak, arkaň hawrlasyn, ýa görüp pramo ýesine jaň edin. Bärak soraň, ýeriňizde akbapulo soraň mesele bol bolýar. Bu maşynlarda näme aýtyp bermek bolsam, kommentariýa ýazyň. Ana şuňa abzor oglanlar, göwnüňiz ýaran bolsa like koýun, kommentariýa dostlaryňyla paýlaşyň. Lewap welaýetinde bu ikinji abzorumuz bolýarmy? Ha, o ikinji abzorumuz. Ondan plaçyny haýlandyr abzor etdim. Ýa-da göçsem ol köýtünä bar ýakan. Ondan soň uja paşda 1 ýyl geçenden soň geldim de abzora. Maşynalardan hem video çıkanlar görülen soň nesip bolsa ýygy-ýygydan gelip durur. Bizim gözläp ýören maşynamız bärde kene. Kim näkil maşynalar gelip dur. Her biriňize öz isleýän maşynalar almak nesip etsin. Iňe satym janyň sag bolsun. Dawat.